Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarap yurdumuzda xeyçäzelikler we habarlarla tanıştırayan Watan habarlar gepleşmede başlayas. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov bilen Qazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Goňşy döwletiň başçyny söhbetleşigiň maşyny milli liderimiz öwedin dolup bolmajak gitki. Kakasy Mehlikuli Berdimuhamedowyň ardan çykanlygy zirarly özüniň şuňur duýgudaşlygyny ýene bir gedek beýan etdi. Kimdi ähli Qazaqstanlaryň tüýsürekden gynanjyny we duýgudaşlygyny ýetirdi. Hormat prezidentimiz duýgudaşlyk sözleri üçin prezident Kasym-Jomart Tokayew minnetdarlyk bildirip, berýän gollawlaryna ýokary baha berýändigini, kimdi Qazaqstanyň halkynyň we onuň lideriniň şu kyn günlerde şuňur hasraty we gynanjy paýlaşýanlygyna hormat goýýanlygyny aýtdy. Biziň ýurdumyz Qazaqstan Respublikasy bilen däp bolan dostlukly we hoşnýetli gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagyna uly ähmiýet berýär. Şol gatnaşyklar özara hormat goýmak, diňkoklyk, özara bekfitlik ýolgalaryny, rowaçlygy we durnukly ötüşe bolan ymtylmalary esasanýa. Tökbetdeşler giňerimli uğurlar boýunça sowda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge gazaklanma bildirýänliklerini beýan edip, bugun iki döwletiň özara sowdanyň maýa goýumlaryň meşhuryny artdyrmak, ula we aragatnaşyk babatda senagatyň dürli pudoklaryny, şol sany azyk, himiýa, ýeňil we elektrotehnika pudoklaryny bilelikdäki tatdamlar amala aşyrmak üçin ýeterli kuwaty iýedigini kanagatlanma bilen noktadylar. İki döwletiň başçylary Türkmen-Kazak gatnaşyklarynyň ynanşmak kiýasetiniň gazanlan ilanlaşyklary üstünlükli durmuşa geçirmek bilen birlikde häzirki döwrüň ýagdaýlaryny nazara alyp, gatnaşyklaryň täze uğurlaryny kemale getirmäge mümkinçilik berjekdi bardy bir pikir beýan etdiler. Ilim we bilim ulgamyny soňky ýyllarda ýola goýulan ýakyn hemde netijeli gatnaşyklaryň giňeldilmegine mundan beýlegem ul ünsizler. Munyň şeýle bolmagyny köp babatda goňşy ýurtlaryň halklarynyň taryhy umumlygy, medeni we ruhy däpleriniň ýakynlygy ýardym berýär. Türkmenistanyň hemde Qazaqstanyň liderleri döwlet gatnaşyklaryna täze iteri we many mazmun bermäge umumy maksatlaryny tasdiklap, däp bolan dostlukly iki taraply gatnaşyklaryň miýdemezdigini, ýemde siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklaryň mundan beýlegem üstünlükli dowam ettiriljekdigine puwta ynam bildirdiler. Döwlet başçylary duýgudaşlyk sözleri üçin Qazak kärdeşine ýene bir gedek minnetdarlyk bildirdi. Hemde oňa berk jan saglyk, awadançylyk we ýokary döwlet wezipesinde uly üstünlükleri dostlukly ýurdun halkyna bolsa rowaçlyk hemde gülläp ötüş ardy etdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň ahyrynda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew özü üçin islenlik amatly wagtda ýurdumyza gelmäge çagyrdy. Şakylyk, hoşallyk bilen kabul edildi. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar arkaly alanyşlar. Şeýle-de şuun Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow bilen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Söhbetleşigiň başynda dostlukly döwletiň başçyny milli liderimiz Kakasy Mehlikuli Berdimuhamedowyň aradan çykanlygy zirarly şuňur duýgudaşlygyny ýene bir gedek beýan etdi. Kimdi Täjik halkynyň tüýsürekden gynanjyny ýetirdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedow şu kyn günlerde aýdan gollaw sözleri üçin prezident Emomali Rahmony minnetdarlyk bildirip, deňlik, özara hormat goýmak we ynanşmak ýolgalaryny esaslanýan Türkmen-Täjik gatnaşyklarynyň okkunly hiýasetini nykdy. Telefon arkaly söhbetleşigiň marşyny iki ýurdun liderleri döwlet-ara hyzmatdaşlygynyň şol sanyny siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni ynsanperwer ulgamlarda giňerimli meseleler boýunça pikir alşdylar. Türkmen we Täjik halklarynyň öňden gelýän dostluk däpleri, iki döwletiň parakatçylyk, söýjülik we ynsanperwerlik ýolgalaryny agrarlygy iki taraply gatnaşyklary hasam ösürme üçin berk biniat bolup hyzmat edýär. Bugun Türkmenistan we Täjikistan bir-birini gollap, Awraýly halkara guramalarynyň, hususan Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň we Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerine de üstünlükli gatnaşyk edýärler. Prezidentler Gurbanguly Berdimuhamedow we Emomali Rahmon sowda ykdysady gatnaşyklary işçileşdirmek babatda pikirlerini aýdyp, ulug neft gasynaty, elektroenergetika, owa hojalyk pudoklaryny uly kuwatyň bardygyny bellädiler. Şunuň bilen malykda sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň täze geljek ul uğurlaryny gözläp tapmak
aýratyn ähmiýeti ýa. Şular bilen bir hatarda döwlet gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolan medeniýet, ilm we bilim ulgamlaryny netijeli gatnaşyklar ösdürmeň wajypdygyny taly. Söhbetleşiň ahyrynda Türkmenistanyň we Täjikistan Respublikasynyň prezidentleri diýip bolan dostlukly Türkmen Täjik gatnaşyklarynyň mundan beýlegem ýetgiderli ösdüriljekdigini ynam bildirdiler. Hemde iki ýurduň dogonluk halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we güllep ösüş baradaky arzuwlaryny aýtdylar. Şuun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasynda da telefon arkaly söhbetleşik boldy. Söhbetleşiň başynda dostlukly döwletiň başlygyny milli liderimiziň kakasy Melikguly Berdimuhammedowyň aradan çykma wirarly ýene-de bir gedek gynanç sözlerini beýan etdi. Onuň tutan ýerli zähmeti we Türkmen döwletiniň öňüne bitiren hyzmatlary hemişelik hakydamyzy galar. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Recep Tayyip Erdoğany duýgudaşlyk sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkiýanyň agyr ýetki zirarly ýürek ýarasyny we hasrat gaýgyny paýlaşmagyna ýokary baha berýändigini we hormat goýýandygyny belledi. Milli liderimiz Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistan üçin dogonluk döwlet bolup, onuň bilen gatnaşyklara uzak möhletlik strategik häsiýetiň maksuslygyny belledi. Türk lideri öz nowatyny Türkiýanyň parahatçylyk söýjülükli dörejilik siýasaty alyp barýan Türkmenistan bilen gatnaşyklar putulandyrmagy we giňeltmäge ıgrarlygyny tasdiklady. Şol siýasat ýurda we onuň başlygyny dünýä giňişligine ul awra getirdi. Söhbetleşiň marşyna taraplar häzirki wagtda Türkmen-Türk dostlukly gatnaşyklarynyň hil taýdan täze mazmuny iyi bolýanlygyny, bilelikdäki tassamaryň amala aşyrylmagynyň bolsa, döwlet gatnaşyklaryny hasam putulandyrmagy ýardym edýändigini kanagatlanma bilen bellediler. Şeýle-de prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdoğan iki tarap bilen görnüşdi. Hemde awraýly halkara guramalarynyň şäklerini üstünlikli ösdirilýän özara bekfitli hyzmatdaşlygyň esasy meseleler boýunça pikir açdylar. Döwlet başdanlary hyzmatdaşlygy giňeltmek üçin ul mümkinçilikleriň bardygyny bellep, siýasy, diplomatik, sowda, ykdysady we medeni insanperwer ulgamlarda netijeli gatnaşyklar giňeltmek bardy pikirlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň we Türkiýanyň başdanlary ýurtlaryň miýdeme dogonluk gatnaşyklaryna ıgrarlygyny tasdiklap, geljekde de ileri tutulan uğurlar boyunca netijeli gatnaşyklary hasam giňeltmek üçin ähli tagalalaryň ediljekdigini bellediler. Telefon arkaly söhbetleşiň ahyrynda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow prezident Recep Tayyip Erdoğany duýgudaşlyk sözler üçin ýene bir gedek minnetdarlyk bildirip, oňa berkjan saglyk, awadançylyk hemde işde ul üstünlikleri, dogonluk Türk halkyna bolsa, parahatçylyk we rowaçlyk arzuw etdi. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Aretsy halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Igor Makarov, King Spalding hukuk kampaniýasynyň baş direktory we hyzmatdaşy Andrew Hrusko, Rizvi Travels Management LLC kampaniýasynyň isatlandyrjylarynyň biri we baş maýa goýum direktory, Suhayl Rizvi, Legacy Mali kampaniýasynyň baş direktory, Aretsy halkara kampaniýalar toparynyň prezidentiniň geňeşçisi Evgeniy Frenkel bilen duş geçirdi. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly Aretsy halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Igor Makarov, King Spalding hukuk kampaniýasynyň baş direktory we hyzmatdaşy Andrew Hrusko, Rizvi Travels Management kampaniýasynyň esaslandyrjylarynyň biri we baş maýa goýum direktory Rizvi, Legacy Mali kampaniýasynyň baş direktory, Aretsy halkara kampaniýalar toparynyň prezidentiniň geňeşçisi Frenkel bilen geçiren duşugyny Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlyk ösdürmegi maksat edilýänlikler üçin iş uğurlary minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiziň belleşýäli ýurdumyz ýeri halkara iş uğur düzümleri we dünýäniň öňde barjy kampaniýalary bilen ýödary bekfiti gatnaşyklary giňeltmäge uly üns berýär. Tebitde strategik orna ýelýän Türkmenistan tebigy serişlerle üreýän baýdyr diýip döwlet başlarymyz sözünde dowam etdi. Hemde alınıp balyan siýasatyň esasy ileri tutulýan ugurlarynyň ýurduň iýigderli öňe hereket etmegini gazanmakdan, ykdysadyety we durmuş ulgamny ösdürmek üçin bar bolan mümkinçilikleriň hemmesini peýdalanmakdan, ähli ulgamlara iň täze tehnologiýalary ornaşdyrmakdan abaratdygyny belledi.
Şunun bilen baglanykda energetika pudugyny ösdürmek, ykdysadyýetyň dürli puduklaryna maýa goýumlar çekmek üçin, maýa goýum ýagdaýyny gowlandyrmak, taly goraş, bilim, ilim we işegurlyk ulgamlarynyň derejesini hil taýdan ösüşini üpsüz etmek maksady bilen täze maglumat tehnologiýalaryna maýa goýmak ýaly strategik ugurlar arawaşlygy kazanmagyň möhüm ýagdaýlary bolup durýar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly bugünkü duşuk hemde ara alınıp maslahatlaşylmaga çykarylan meseleler amala aşyrylýan strategiýanyň bölegidir. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň tassamalary amala aşyrmaga gatnaşmak üçin halkara maýadarlaryň konsorsiumynyň düredilmek wagtynda gepleşikleriň başlanýanyny gollap, işgörlerin ähli gurlar boýunça tekliplerine gyzyklanma bilen garamaga taýýardygyny aýtdy. Soňra çykyş eden Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başçysy Makarov duşuň gurulanyny üçin hormat prezidentimize tüýt ýürekden hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyzyň kakaty Mäýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly çuňur gynanç sözlerini aýtdy. Milli liderimiň kakaty baradaky rewşin hakyda nurana insan, parasatly halipa hemde ömrüni watany gopaly gulluk etmäge başlan hakyky watançy hökümine onuň ýakynlarynyň we ähli ýerleşleriniň ýüreklerini hemişelik galar diýip Makarov belledi. Hemde Türkmenistanyň prezidentine we ýakynlaryna tabir kanagat we şu kyn döwürde ruhy durnuklyk ýaly duýgudaşyk sözlerini beýan etdi. Soňra King & Spalding hukuk kampaniýasynyň baş direktori we hyzmatdaşy Andrew Hruska söz berdi. Ol ilki bilen milli liderimiň kakaty Mäýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykmagy derarly döwlet başlarymyza çuňur gynanç sözlerini beýan etdi. İşe göre öýdary bähwetli hyzmatdaşyň esasy urlaryny ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüýt ýürekden hoşallyk bildirip, wekilçilik edýän halkara işe düzüminiň dünýäde jogapkärlik we ygtybarly hyzmatdaş hökümine özüni tanadan Türkmenistan bilen ýakyn gatnaşyklary ýola goýmak üçin taýlanyp alynmagynyň uly hormatdygyny aýtdy. İşe görüşlerini dowam edip şu duşga wekilçilik edýän kampaniýalaryň diýipgili ösýän Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk gyzyklanmalaryny tatbiklap, döwlet başlarymyzy öz kärdäşleri hemde dürli pudoklarda ýürütilen holdingleriň alyp barýan işleri we dünýäniň ençemi ýurtlaryna iş alyp barmakda toplan uly tejribelerini tanıştyrdy. Milli ykdysadyýetyň görkezleriniň taýdaşly ösmeginiň, ýurdumyzyň ägir türlü terişli kuwatynyň beýleki döwletler hemde ýöňdebarjy we awraýly holdingler tarapyndan ýöňdary gatnaşyklary işleňleşdirmäge ýardym edýändigine aýratyn üns çekildi. Türkmenistanyň dünýädäki bilent awraýy, üren ýagyrt uly terişlere we ykdysady kuwaty bolan ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ünsüniň barha artýanyny görkezýär. Şunuň bilen baglykda bir näçe anyk teklipler beýan edildi. Hormat prezidentime de teklipler üçin minnetdarlyk bildirip, şol teklipleriň döwlet ýadatynyň esasy ilertilýän urlaryny kybap gelýänini aýtdy. Hemde türkmen tarapynyň hüdürlüğünün taslamanyň durmuşa geçirilmeginiň meselelerini üstünde konsorsium bilen işe girişmäge taýýardygyny belledi. Döwlet başlarymyza taslamanyň amala aşyrylmagyna ýardam bermek maksady bilen baglanşdyrjy halka we hyzmatdaş hökümine Areti kampaniýasyny teklip etdi. Büyük kampaniýa bilen hyzmatdaşlyk dürli taslamalarda 25 ýyldan urak wagt bäri amala aşyrylýar. Kampaniýanyň energetika pudogyny iş tejribesi hemde ýurdumyzda we daşary ýurtlardaky awraýy Türkmenistanyň taslamada döwletimiň bildirýän berk talaplaryna we garaýşlaryna laýyklykda wekilçilik etmegine ynam döredýär diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Milli liderimiz taslamany işläp düzmek we şertnamalaryň resmi namalary taýýarlamak üçin degişi ýol başlary düzümine ugurdaş döwlet idaralarynyň wekilleri geljek iş toparyny döretmegiň şeýle hem nowatdaky duşukda bellenlen meýilnamalary durmuşa geçirmek boýunça anyk çäreleriň kesgitlenjekdigini aýtdy. Soňra online duşugynyň dowamyna Rizvi Travels Management kampaniýasynyň esaslanjylarynyň biri we baş maýa goýum direktori Rizvi gatnaşyklaryň möhüm urlaryny ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin milli liderimize hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimiň kakaty Mäýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykanyny derarly çuňur gynanç sözlerini beýan etdi. Rizvi hormatly prezidentimizi özüni çekici maýa goýum ýagdaýyny döretmek üçin derur bolan hukuk binýadyny ornaşdyrmagyň ýöňdebarjy tejribesi boýunça ýurtlary we halkara guramalaryna maslahat bermegiň köp ýyllyk we üstünlikli tejribesine eýe bolan özüniň wekilçilik edýän kampaniýasynyň işi bilen tanıştyryp, Şweýçariýa tarapyndan ýolbaşyk edilýän ähli maliýe institutlaryň konsorsiumynyň Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän taslamalary maýa goýmaga gyzyklanma bildirýäniňi tasdiklady. İşe göre kampaniýanyň ägir türlü uglevodorod gorlaryny özleşdirmek üçin täze düzümler döretmek barada türkmen tarapynyň garaýşlaryny tasdiklaýanyny bellädi. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň durmuşa geçirýän bitaraplyk ýadatynyň ähmeti bellenildi. Munyň özü onuň durnukly ösüşiniň esasy şerti bolup kalmady diýär.
Döwlet başlarmada beren maglumatlar üçin minnetdarlyk bildirip, ykdysadiyeti, mali we durmuş bolganlaryny ösdürmekde peýdalanyp bilinjek ýokary tehnologiýalar babatdaky ýokary gilli innowasion taslamalara Türkmenistanyň gyzyklanma bildirýäni aýtdy. Döwletiň degişi daralaryna küdürlenen maglumatlary öwrenmek, kompaniýanyň wekilleri bilen taslamanyň her bir meselesini ara alyp maslahatlaşmak we geçirilen işler boýunça meýilnamany taýýarlamak tapşyrylar diýip milli liderimiz bellädi. Hormat prezidentime de taraplaryň ara alyp maslahatlaşylan taslamalara degişli meýillerini bugünkü online duşunyň kesgirnamasynda birlige almagy teklip edip, burada hyzmatdaşyň mundan meýläki birlikdäki hereketleriň nobatdaky duşunyň şäherlerini ara alyp maslahatlaşyljakdygyny bellädi. Soňra Areti Halkara Kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy Makarov öz çykyşyny ýolbaşy edýän işegurluk düzeminiň Gurbanly Berdimuhammedow adynaky haýır tahabat gaznasyna pul serişdelerini geçirmegi maksat edinýänini aýtdy. Şol serişdeleri üdüp gelýän nesilleri gollamaga gönükdirler. Hormat prezidentimiz hoşniyetli maksatlar üçin Areti Halkara Kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysyna minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň döwlet ýadatynyň möhüm ilertirýän oglarynyň biriniň ýaş nesilleriň awadançygy baradaky alada bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz Kakaty Meýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykanlygy derarly aýdan tüý sürekden duýgudaşlyk we golluk sözler üçin kampaniýalaryň ýolbaşçylaryna minnetdarlyk bildirdi. Duşun ahyrynda milli liderimiz hemde işegurlar birek-birege pek niýetli arzuwlaryny aýdyp, ananşmak we öýdary beýiklik görelleri etatyna hyzmatdaşyň dowam etjekdigine anan bildirdiler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň mehriban kyblasy Meýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykma virarly gynanç hatlar gelýär. Onuň alhyzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanly Berdimuhammedow sizin kakaňyz Meýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykanyny barda habary gynanç bilen kabul etdim. Sizin alhyzretiňizde bu agyr ýetkizerarly şuňur gynançymy we duýgudaşlygymy beýan edýän. Merhumyň ruhy aram tapsyn. Beýik Allah onu öz dergäkine kabul etsin. Beýik bir bardan size we sizin maşgalaňyzda güýç, kuwat we sabr kanagat dileýän. Şeyh Nawaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri. Türkmenistan prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň adyny mehriban kyblasy Meýelkuly Berdimuhammedowyň aradan çykma virarly gynanç hatlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. Kuwait döwletiniň mirat işler şahzadysy Mishal Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň premier ministri Şeyh Sabah Khalid Al-Hamed Al-Sabah, Awganistan Islam Respublikasynyň milli ýylalyşyk boýunça ýokary geňeşiniň başlygy Abdullah, Awganistan Islam Respublikasynyň Jowazjan welaýatynyň häkimi Muhammed Hashim Rais, Yapon Türkmen parlamentary dostlyk toparynyň sekretariýatynyň başlygy, Yaponiýanyň Geňeşçiler palatasynyň ötüşi resmi taýdan ýardam bermek meselesi boýunça ýürüýte komitetining başlygy Shinpei Masushiti, Çili Respublikasynyň Türkmenistanaky adatda naşr we dowlatýal ilçisi Rodrigo Arcos, hormat prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedow golluk sözleri hemde şuňur gynançyny beýan etdiler. İslam Ötüş Banky toparynyň prezidenti Bandar Hadjar, Halkara pul gaznasynyň ýerine ýetirji direktori Piotr Trabinski, IBG Strategic Consulting kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori Matthew Bryce, Clever Energy Incorporated kompaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktori Yuri Krup, Awganistan Islam Respublikasynyň Mazari Şerif şäherine ýerleşýän Afgan Türkmen Savda Oýlary Ltd firmasynyň ýolbaşçysy Rahim Kuly, Eni kompaniýasynyň Merkezi Aziýa tewit boýunça ýolbaşçysy Luciana Vasquez, Türkiýanyň Gulhan Deňizçilik we Tijaret Limited şirketi Diarson Gemi İnşaat Sanayi Anonim şirketi iş ortaklygy kompaniýasynyň esaslanýarçysy Aziz Yıldırım, Beretta kompaniýasynyň prezidenti we baş direktori Franco Gussali Beretta, FC Group LLC kompaniýasynyň prezidenti Akseniya Kurpenko, Albader International Development Company kompaniýasynyň başlygy Yusuf Abdulaziz Albader, BMW Group kompaniýasynyň Günnogur Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça sewitleýän menedjeri Viktor Eisenbraun, GCB Sales Ltd kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Dan Tomstown, Petrofak kompaniýasynyň ýerine ýetirji direktori Sami Iskander, Vinci toparynyň direktorlar geňeşiniň vitse-prezidenti Evtibo Desilgi, General Electric kompaniýasynyň Russiýa we garaşsyz döwletler arkalaşy boýunça prezidenti Bela Ferenci,
General Electric kompaniyasının yakın Günnogor ve Demirgazyk Afrika boyunca prezidenti Joseph Anis. Türkmen Petroleum kompaniyasının yolbaşı vekileti hormat prezidentimize çuňur gynanjyny beýan etdiler. Watanyň wepaly oly Mälik Berdimuhammedowyň ady biziň ýüreklerimizde hemişelik saklanlar diýilip gynanç hatlaryny belenliýär. Watan habarlar gepleşimiz dowam edýär. Şuň Milli Geňeşiň meclisinde parlamentlaryň ýolbaşçylarynyň arasynda video aragatnaş görnüşini parlamentarlaryň halkara paragatçylygy ynanşmagy berkitmekdäki ornatly duş geçirli. Bu çäre Türkmen tarapynyň başlangyç boýunça uruldy. Hemde şanly senelere Türkmenistanyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllygyna we baky bir taraplygyň 20 ýyllygyna hemde halkara paragatçylygy ynanşmak ýylyna başlandy. Duşun dowamyna parlamentarizmin guralaryny häzirki döwrüň mühim meselelerini çözmekde ulanmak bilen bagly netijeli pikir alşmalar geçirli. Taňly ulgam arkaly dünýäniň ençime ýurtlarynyň parlamentlarynyň ýollaşçylarynyň çykyşlary dinlendi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ynanşmak ýyly diýip eglan etmek barada başlangyjy Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýa tarapyndan bir agzdan gollandy. Hemem 2019-njy ýyly degişli kararnamada berkidildi we ähli döwletleri dünýäniň ykbaly üçin öz jogapkärçiligini duýmaga, artýan nägilelikleri durdurmaga, häzirki zaman halkara ýagdaýyny seljermäge we oňa taryhy hemde gelecegiň nukdaý nazaryndan paýhatly garamaga öz boluşly çağırış bolup ýanglanyny diýilip maslahatdan ygtaldy. Şoň bilen baglykda parlamentliň bilelikdäki işleri aýratyn ähmiýete eýe bolup, halkara gatnaşyklaryny gowlandyrmak, dünýä siýasatyna ynanşmagy dikeltmek, halklaryň arasyna hormat goýmak gatnaşyklarynyň medeniýetini berkitmek üçin zerur şertler döretýär. Duşun dowamyna Russiýanyň, Hytaýyň, Türkiýanyň, Ýaponiýanyň, Koreýa Respublikanyň, Pakistanyň, Owganistanyň, Belarusyň, Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň, Täjikistanyň, Kyrgyzstanyň, Moldowanyň hemem beýlekliň parlamentlarynyň we dürli geňeşläriniň ýollaşçylarynyň hemem wekilleriniň sanly ulgam arkaly ýüllenmeler dinlendi. Çykyşlarda bitarap Türkmenistanyň halkara paragatçylygyny, howpsuzlygy we durnuklygy pugtalandyrmakda, häzirki döwrüň wajyp meselelerini çözmekde oýlanşykly çözgütleri işläp dönmekde eýleýän işiň ornuny ygtaldy. Şunda milli liderimiň döwletliň hemde halklaryň arasyna özara düşünşmek we raýdaşlyk gatnaşyklaryny ilerletmek, midemet umumy adamdat gymmatlyklaryna awadançylygyň bähwitlerini gabat gelýän netijeli, hormat goýmak gatnaşyklaryny we köp ugurly netijeli hyzmatdaşlyk ýeňeltmek babatdaky başlangyçlarynyň aýratyn wajipligi bellendi. Halkara parlamentiniň gün tertibiniň mühim meseleleriniň hataryna hökümetliň gol çeken halkara şertnamalarynyň we ilalaşyklarynyň ýerine ýetirilmeginiň kepillendirilmegi, halkara hukugynyň pugtalandyrylmagy, tutuş dünýäde paragatçylyk we howpsuzlygy gollamakda Birleşen Milletler Guramatynyň ornunyň tasdiklanmagy, uzak möhletleýin durnuklygy saklamak, jedelleň we gapma garşylyklaryň öňüni almak mühim guraly hökmüni öňüne alş diplomatiýatyny gollamak hemde berkitmek we beýlikler görkezildi. Şoň ýaly duşukda halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylynyň şäherlerini bilelikdäki şäherler geçirmek mümkinçilikleri aralanyp maslahatlaşyldy. Parlamentary hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde ösdürmek barada pikir alşyldy. Duşu gatnaşylar Türkmen tarapyna bu matlagada ýokary derejede guranyny üçin hoşallyk bildirdiler. Hemem jemleýici öwretmenamany kabul etdiler. Onu oňyň sewit hemde ähli umumy hereketleri höwetlendirmekde, ýer ýüzünde durnukly ötüşiň we güllä ötüşiň bähwidine paragatçylyk we ynanşmak medeniýetini ilerletmekde bilelikde işlemeň esasy düzgünler berkidildi. Mektep okuwçylarynyň arasynda dürli ugurlar boýunça geçirilýän bäsleşikler Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyna başlanýar. Ýaşlaryň arasyndaky bäsleşikler dörejülük işleriniň ýokurlanmagyna ýardym edýär. Şeýle bäsleşikleriň izgiderli geçirilmegi okuwçylaryň okuyup başarnyklaryny ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Bäsleşikler halkara tejribeleriniň öwrenilmegine mümkin edýär. Hormatly prezidentimiň ýaşlaryň arasynda dürli bäsleşikler geçirmek bilen ýokary netijeler gazanmagy esasy wezipeleriň bir kökümini keskitlemegem oňy netijeler wesenýär. Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Magtun Uladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk münasibetli eglan eden paýtagtymyzyň umumy bilim berýän mekdepleriniň okuwçylarynyň arasynda robot tehnikasy boýunça bäsleşiginiň şäher tapgyry geçirildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watana hormatly prezidentimize wepaly, giň dünýä garaşly, çuňur bilimli, häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk dörejülükli pikirlenýän ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek, robot tehnikasy ilmi işleri bilen meşgullanmaklygy höwetlendirmek, injinier texniki işleri ýykyn etken konstruktorçylyk pikirleri bolan zehni şagylar ýüze çykarmak hemde olaň ilmi tehnika bilen meşgullanmaklaryny höwetlendirmek, mekdep okuwçylarynyň hünärleri urukdurmak, bäsleşigiň esasy maksatlaryny öwrüli.
Hormatly arkadanymyzyň bilim ulgamyny durmuşa geçirýän düýpli özgertmeleri asyrlaň dowamyna kemale gelen milli we dünýä tejribetiniň iň oňut gazananlaryny öňüne jemleýär. Ýurdumyzyň umum bilim berýän mekdepleriniň okuwçylarynyň halkara bilim, tatlama bätleşiklerini gazanýan üstünlükleriniň ýyl saýyn artmagy, hormatly prezidentimiziň bilim ulgamyna alyp barýan özgertmeleriniň ajaýyp mewelerdir. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalary we Informatika Institutunyň talipleri online görnüşine Belarus Döwlet Ulug Üniversiteti tarapyndan geçirilen ýokary okuw mekdepleriniň dilsi däl hünärleri boýunça okuyan 1-nji ýyl talipleriniň arasynda ingliz tili boýunça 5-nji halkara olimpiadasyna üstünlikli çykyş etdiler. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 28 aprelde saat 20-den 29 aprelde saat 20-nji ýyl boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar ýyllarym çakma mümkin. Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 12-17 gradus, gündüzine 20-25 gradus. Kenerik taraplaryna bolsa 16-21 gradus maýl bolar. Ahali welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup ýağış ýagar ýyllarym çakma mümkin. Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 26-31 gradus, gün örtügün taraplaryna bolsa 35 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 14 metr käýerlerini 17 metrçen ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Leva welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 14 metr käýerlerini 17 metrçen ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 15-20 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 16-21 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup günüň ikinji ýarmyna az kem ýağış ýagar ýyllarym çakma mümkin. Demirabad kulmatardan tiýles sekunda 10-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejesine 17-19 gradus, gündüzine 27-29 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça aprel aýynyň 29-nda magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini tozan bölejikleriniň möçüriniň gadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, hawa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerdiýat pasyny, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýyleşler, bu düzgünleri berk berjä etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batyýalyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüretsenýär. Ýakly düşen gözünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.